Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın mahbubi, qovveriyan sahabası. Hazreti Aminul ümmet, şu ümmetin en önemlisi Hazreti Ebu Ubeyde radıyallahu anh. Kan adamlar ve Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ı qovveriyalar elhamdülillah. Ama bir neçe adamlar ve Peygamberimiz olar qovveriya. Ey cemaatler, onun bir neçesi tanıldı tarihte, ve bir neçesini bir insan tanıymadı, kıyamette tanıyacaklar. İyilin içinde iyilin biri, ama giyce ibadete duranna, bizim gözümüzde gündüz açık havada, gün, hurşit, gün necire görünüyor. Olar da giyce ibadete duranna, periştelerin gözüne gün yalı olup görünüyorlar. Yerin yüzünde bir gün duranıyorlar. Tarihte tanılık geçerilen biri Hazreti Ebu Ubeyde. Allah Teala şu oturalım tarafından ve dışarıda eşkiyarlan ve hizmet ettirallan tarafından ve zebt bulduğu başka yerlerde, başka yurtlarda da dinleyenlen tarafından Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'a ve Ebu Ubeyde'ye kamil salatu ve selam hediye etsin. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydıptır. Ni'mel recul Ebu Ubeyde ibnel Cerrah. Ebu Ubeyde neveyle qova adam mı deyiptir. Ebu Ubeyde neveyle qova adam deyiptir. 28 yaşın tevrevine ka Müslüman olyar. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife vaktinde Hazreti Ömer el-Faruk halife vaktinde bir gün adamlar bilen oturanmış. Aham yandakilerine aydıptır, temenna deyiptir. Her kim yürek hevesini aytsın deyiptir. Hamana palanca zat bolsa men hoş olacak da deyip. Her kim öz yürek hevesini, yürek arzusunu aydıptır. Hamana bir aydıptır. Bir öy dolu malım olsa, altınım olsa Allah yolunda harcetsem ve her kim oturallan içinde sen näme diyen, sen näme diyen, sen näme arzu etdiyen deyip her gaysi Hudaýyň ýoluna arzular aýdypdyrlar. Yürek heveslerini. Sen yürek hevesin näme diýipdirler Hazreti Ömer'e? Men yürek hevesim bir giň salun bolsa, giň öý bolsa, giň öý bolsa, içi Ebu Ubeyde ýaly adamdan dolu otursalar da diýipdir. İçinde şu öýüň içinde tamam tıkılışıp oturýarlar, hemmesi Ebu Ubeyde ýaly adamlar bolsa da diýipdir. Acap gawy boljak ka diýipdir. Her yurtlara adam iyi versem teyyar. Allah'ın yolunda şehirlere yurtlara iyi vermeye önemli mert adamlar bol bol yer deyiptir. Yürek hevesimi şo deyiptir. Bir öy dolu adam olsa hemmesi Ebu Ubeyde ýaly olsa da deyiptir. Hormatly hacı dädeler. Gulala jawan dostlar. Bir mukaddime aydayn Hazreti Ebu Ubeyde'nin eden işinden söyleyeyim. Ta Hazreti Ebu Ubeyde'nin eden işini hormat koyduğum olsun. Ulamalar aydiyar Allah Teala bize bilen azalarına el ayak göz kulakta her gaysının şükretmeli vazifesi var diyor. Elin kadrini bilecek bolsan elin bir etmeli sogapları var. Bir ejidin elinden tutmak. Gözün özünün kadrini bilecek bolsan etmeli sogapları var. Düde dağı cengele çıkanda Allah'ın azim kudretinden ibret almak. Kıskaca aytıp barýarsa. Düde dağı cengele çıkanda, deryaga denize çıkanda Allah'ın azim kudretinden ibret almak ve insan ejizediğini bilmek. Eşdiyan kulağın şükrü, qawiyine eşitmek. Ene qawiyine eşitwatýyňyz. Cennet gurrunlar eşitwatýyňyz. Allah size cennetin özünde nasip etsin. Qawiyine eşitmek. Ve Müslümanyň aýbyny eşitmesizlik, bideregi eşitmeler, kulağın şükrünün vazifesi. Ulamalardan sorapdyrlar. Yöreýän iki aýagyň şükri näme diýipdirler. İki aýagyň gadryny biljek bolsaň näme etmeli? İki aýagyň şükrüşi diýipdir. Eğer kadamyny geçseň ertek bolarsan diýipdirler. Gawa adamlaryň iýidinden ýörimek.
O adamlaryň ýolundan gitmek, gowlaň tutýan, o izinden ýürümek diýdi, aýagynyň basan ýeri diýdi däl ki. Aýagyň wezifesi şol diýipdir. Oturuşmany gidende, ogramany gidende, gülüşmany gidende, inişi jirek jeleseleri dinlemany gidende, aýagyň wezifesi gow ýerlere, Allahyň süýjek ýerlerine gaşyn gitmekde. Ve ahirkisi dilin ve ağlın şükri. Dilin ağlın şükri. Bir iki tüysli var yer. Din almadır cemaatler bular. Bular din almayın. Şeriat almayın. Dilin şükri iki tüysli. Bir Hudaýyňa şükretmek. Nähilli? Dinleň. قال النبي صلى الله عليه وسلم لرجل كيف أصبحت؟ Birgün Peygamberimiz aleyhisselam birine aýdypdyr, "Sagaman ördüňmi?" diýipdir, erti bilenna. "Sagaman ördüňmi?" diýipdir, türkmen şey diýär. Oham ol aýdypdyr, "Bihayr, gurgun ördüm" diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam gaýta sorapdyr, "Keyfe asbahta?" diýipdir. O diýene aýdypdyr, "Gurgun ördüm" diýipdir. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam üçüncü gaýtar sorapdyr, "Sagaman ördüňmi?" diýipdir. Onda aýdypdyr, "Bihayr ahmadullah ve eşkuruhu." Hudaýa şükür, sagaman ördüm diýipdir. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, "Hazallezî aradtu minke." Şuna iştesim geldi senden. Hudaýa şükür diýip aýtdypdyrlan diýipdir. Öwürläp soranym şondan çyrym diýipdir. "Gurgun ördüm, Hudaýa şükür" diýip. "Elhamdülillah, sagaman ördüm" diýip. "Elhamdülillah, gurgun ördüm" diýip. Hudaýa şükürüň diliň menen aýt diýipdir. Ine bila Hudaýa şükür etmek ağzın, dilin, dodak, dişlen wezifesi. Yeni bir şükür var. Bütün insan yerin yüzünü yadından çıkarıp barayan şükür. İnsan yadından çıkarıp barayan şükür. Buna iyiliğin içinde teşekkür etmek diýerler. Taňry ýalkasyny nimek, dilin, ağzın, dodak, dişin wezifesi. Taňry ýalkasyny nimeli. Yüzüň ak bolsun nimeli. Döwletiň artsyn nimeli. Abreýiň artsyn nimeli. Allah padaşyň mersin nimeli. Süýjkesin aýtgardy türkmeniň aýtýan zatynyň. Din wezifesi daşa. İnsan muny ýadyndan çykaryp barýar. Inaçasyna teşekkür edene, Taňry ýalkasyn, yüzüň ak bolsun. Wezifesi diýip aýdypdy. Öz adamsyna teşekkür edene, inaçasyndan öwrenmändir. Ya öwrensidi edenak da, tekit birligi var. Yüzüň ak bolsun, Taňry ýalkasyn, halal çöreň ýüzüni gezip bäň diýmeli. Öz dinanasyna teşekkür edenek, gaza nahar teýýarlanyna, eginmaş ýoluny din wezifesi da, Taňry ýalkasyn diýmeli. Dinleň ulamalaryň sözünden. Eştenisiňiz ikilenji Ömer diýilýänler, Ömer ibn Abdülaziz diýip biri geçipdir. Şoň ýanyna bir kerwen gelipdir bir wagtda. Wa kana fihim şabbun fa akhadha yakhthub. Sadalyk giýinlikden aýtsam bir padşah da. Ömer ibn Abdülaziz'in ýanyna bir kerwen gelipdir. İçinde 30-40 nefer adam bolmaly. Ömer ibn Abdülaziz şu şaň özi, halifaň özi 30-35 ýaşynda da, oň hemmi ömrü 39 ýaş Ömer ibn Abdülaziz'in. 39 ýaşda dünýeden geçýär, 40 ýaşda diýäýli. Hulasa şu padşahyň ýanyna bir kerwen gelipdir. Şu kerweniň içinde ýaşuly ýaşkyçy barmyş. Bir jowan oglan turup gurrun başlapdyr. Bir kerweniň içinden bir nefer keplemeli, hemmesi gygyrışda manasy bolmaz. Bir ýaş oglan turup keplep başlapdyr. Faqala Ömer, "El-kibar, el-kibar." Ýaşulrak tursun diýipdir. Näme ýaş oglan turdy diýipdir. Faqala aş-şabbu, "Ya amiral mu'minin." Aham bol ýaş oglan diktu kerweniň tarapyndan kepleýän ýaş oglanna. Onda olay diýipdir, "Ýaş ola gorrak keplesin diýän" diýipdir. Eger ýaş ola gorrak ewe süýşmeli bolsa, senden de ýaşullar kän diýipdir. Sen otyň padşahlykda diýipdir. Bes ejaza bermen keplejek diýipdir. لو كان الأمر بالسن لكان في المسلمين من هو أسن منك. Senden ýaşul adam kan musulmanlarda diýipdir. 35 ýaşda otyň diýipdir, padşahlyk hilafatyny diýipdir.
Ayıp değil ki diptir. Fakale tekellem. Gurrun açanna diptir. Yan kıyaş oğlan kerven taraftan aydıptır. Bular insan müştikler. Cemaatler, bular qava adam müştikler. Kefi ulaqat yan müştikler. Ve inni on mana aytacak kefin dinle cavan oğlanı. Lesna vafdır rağbet ve la vafdır rahbe. Ey halife, ey padişah diptir. Senin bir mal, bir kömük istemani de gelin kervennal, senin korkup da gelin kervendal biz diptir. Qawluğuna bilip geldi diptir. Korkur yallı da adalatın ba korkup yürümeler diptir. Biz senin korkup da gelemi da, bir zat heves etip de gelemi da, bir zat çık bersene bize dip. Ömer ibn Abdülaziz aydıptır. Näme üçin geldiňiz onu diptir. Faqala wafdu şükür. Ji'naka nashkuruka ve nansarif. Biz sana geldik fakat şu kefe aydıp izimize gidecek diptir. Ene kefimiz şu diptir. Tanrı yalqasın, yüzün ak bolsun, devletin artsın, abreyin artsın, görjeğin qowluk bolsun, Allah senden razı bolsun. Şunu yüzüne ayda illik gelip inni bariyas biz diptir. Gelişimiz şundan çürüyüm diptir. Buna diýäli insanlyk. Buna diýäli adam karçylyk. Buna diýäli Tanrı ýalqaly bolmak. Wagt buna diýäli bilmenşik bolmasyzlyk. Bular cemaatla bilmenşik bolmayan müştikler. Ondan türüm Allah'ın ýanyna dereceler ulumuşdyk. Bir gün enemiz Hazreti Aişa gurrun tarif etipdir, gurrun aytypdyr ýanyna oturallara. Enemiz Hazreti Aişa kimin gyýdy? Hazreti Abu Bekr Siddiq'ın gyýdy. Enemiz Hazreti Aişa aýdypdyr, bir gün dädemden bir gurrun eşitdim diýipdir. Abu Bekr Siddiq'dan bir gurrun eşitdim. Näme gurrun? Inheşe. Bir gün Abu Bekr Siddiq gurrun beripdir radiyallahu anh. Uhud urşunyna tyk diýipdir. Uhud urşu hemmäňiz bilýäňiz. Uhud urşunyna tyk diýipdir. Jiňhi wuri ulaturdy diýipdir. Aldırama düştük diýipdir. Qıssaga düştük diýipdir. Müslümanlardan nada qaçan bady diýipdir. Qaçan qaçyp giden. Qaçy qıssaga düştük diýipdir. Bir neçe az sahabalar Peygamberimizin daşyny töwregine qaldylar diýipdir. Ve şu ýagdaýda da bir qaty zarba, qaty diýdi Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın da mübarek giyin doni demirden don diýipdir. Demirden köýnek, demirden don giýilýär, qaty zarbala degenni kesmer ýaly, öldürmez ýaly. Bir neçe sahabalar şonu giýipdir. Demirden evin maşda. We kellade giýilýär. Aksini suratyny ýa emmek oglunçyklary çyryp mahal bilýär. Şu qadim zamanlarda Hazreti Davuddan märik barmyşdyk be. Nebi Ekrem aleyhisselam da şonu giýibilmişdik. Oňa Hazreti Abu Bekr Siddiq gurrun beripdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem on peygamberimize qaty ok atyldy ve okdy mübarek kellesine geýigli peygamberimizin demirden doğanny degdi ve şu demirden iki uçlu demir Resulullah janyň cennet gülünden owadan nurly jamalyna şu iki demir çümdi diýip. In Abu Bekr Siddiq meni gurrun berýär. Şümelligin bildim ýortup ugradım Resulullah'a şeýin. Ve insanun qad aqbala min qibelil meşrik yatiru tayaranan. Günnugur tarapdan bir adam gelýär, görüňde uçup gelýän ýaly diýipdir. Ýortup gelýär, uçup gelýän ýaly diýipdir. Faqultu Allahumma ec'alhu ta'ah. Abu Bekr Siddiq aýtdy, içimden aýtdym, Hudaýa belki musulmanlygyň biri bolsun, düşmanyň biri bolmasyn diýdim diýe. Wurun içide gördüm bir adam günnugur tarapdan gelýär, uçup gelýän ýaly. Bir ul kuş gelýän ýaly. Faqultu Allahumma ec'alhu ta'ah. Hudaýa gowa adam bolsun dilkim diýdim diýe. İkimiz de yetdik peygamberimize, o maňa göre birimi öwrek yetdi. Görsem Abu Ubeyde demişdik diýip. Görsem ummatın emini Hazreti Abu Ubeyde demişdik. Maňa aýtdy, "Es'aluke billah. Es'aluke billah. Es'aluke billah ya Abu Bekr." Ey Abu Bekr, Allah üçün senden dileyen, senden isteyen şu demirleri mübarek yanaktan men çıkaracak. Abu Ubeyde şey diýipdir. Dırnak ona yaramıyor. Barmaktan ne eciz ol demir. Bir ceyonu var, diş bilen çıkmalı. Abu Ubeyde dişinin şükrünü eda edecek bolýar. Altına kaplan gurrunlemişinin üçin cemaatler. Abu Ubeyde dişinin şükrünü eda edecek bolýar.
Dinlen. Abu Bakr Siddiq aytýar, "Fataraktuhu bolýaten çykara diýdim" diýär. Aham mübarek dodagyny açyp Abu Ubeydaha öwküd maňray diýişiniň biri bilen şonu gysyp çekdi, emma demirin birini çykardy we Abu Ubeydaň özü arkalyn ýere ýykyldy we bir maňray diýişi de gaçdy diýipdir. Abu Ubeydaň maňray diýişi şükrini Resulullah jana feda etdi. Diýişiniň şükrini Resulullah janyň mübarek ýanagyndan çürim feda etdi. Muňa diýerler diýişiniň şükrini ada etmek. Emma yeni bir demir galdy. Şu yatan yerinden hındıda turdy. O bir demirde yeni de mübarek o bir maňray diýişi bilen çekdi. Aham Abu Bakr Siddiq aýdýar, ondan meýlek Abu Ubeyde iki maňray diýişi ýok boldy. Taryhda Abu Ubeydaga Asram diýerler. Asram diýdigi, iki maňray iki diýişi ýok adam diýdigi. Taryhda gözden Asram diýin Abu Ubeydany getirýärdi. Iki maňray diýişi ýok adam diýdigi. Abu Ubeyde şükrini diýişiniň şükrini Resulullah jana feda etipdir. Hop, bu ürün bir meydanda bolýar. Hazreti Abu Ubeyde beýle şükür etipdir. Biz näçirek bu üründen ders almalyham. Biziň üçin gerek ürün ýerde ham. Men de şo wagt bolsam da diýişim menen çeksem da diýip aýdyp bolarmykam? Her musulman aýdar bir kefe. Emma sen onu da mena aýtma. İki tarapdan mıň jogaby bar. Gaýtaý deýin. Bir jemiň üçin ýürek hewesiňdir. Oňa gürrüň ýok. Ol her musulman onu hewesidir. Ola diýiş, janym feda, malym mülküm feda Resulullah janyň özüni de bir görüminden çürim. Bir jamalyna nazar etmeden çürim. Ine men şemen gözde diýmeden çürim. Janymyz, malymyz, ewladymyz, enatamyz, mülkümüz bilen fedasy bolsun Resulullah janyň özünden çürim de bir jamal ine men gördüýmeden çürim. Inni soraqşy. Men ne bolsam feda etsem diýip jemde aýtma ýöne, ýüregiňden aýt goý. Näme üçin? Ey cemaatlar. Gysgyrak aýdyn, sadarak aýdyn, bitin dinleýärliň zehinine wara aýdyn, agyrak aýsam şaýat agyrak bolup düşsün. Sultan Bayezid Bestamiň döwründe Sultan Bayezid Bestami Sultanul Arifin Bestamyň adamlary Bayezid Bestamiň gadryny bilmändirler. Bestamdan çykaryp goýup göberdirler. Namazly hemmeleri, Kur'an okuyan adamlar, kafir dälmişdik owasynyň adamsy. Bestamdan goýup çykaryp göberdirler. Bestamyň ulukon derwedesinden itilap çykartdyrlar. Sultan Bayezid Bestami öz owasynyň adamlary, öz şäheriniň adamlary. Aham şäherden çykanda Bayezid Bestami aýdypdyr, men näme diýip goýýaňyz diýipdir. Sen biderek adam diýipdirler. Bayezid Bestami kuddisse sirruh gülüp aýdypdyr. Öz halynyň öz habary barda. Bir şäheriň iň bideregi Bayezid bolsa, siz nebeýle gowy adamlar bolmalyny diýipdir. Hazreti Şibli öz döwrüniň ferdi beýik ewliyalarynyň biri. Onu owasynyň adamlary gadryny bilmändirler. Ona ýöne gowmandylar, daş bile gowpdyrlar. Biz aňyrak zamanyny bolsak, aýtym İsrail ýerlerden bolamaydy. Ýaşap biren zamanyň meýdanyň gadryny bil. İşte gurrun üstünden baryn. Hazreti Şibli'ni owan adamlar daş billepdirler. Yımryk ýal daş püt diýýänmişdi. Ýöne bar ýamışdyk geýimde dolan. Aham bir kişi daş diýipdir. Ah gaty degdi maňa diýipdir. Aham beýle geçenden soň märeke galandan soň bir ýortup barıp sorapdyr. Yımryk ýal daşlar degenine awunmadyň diýipdir. Bir kişi daş degenine ah gaty degdi diýdiň. Aslında gelişmedi diýipdir. Hazreti Şibli kuddisse sirruh ol beýik pir aýdypdyr. Ol yımryk ýal daş bellerlere hamana haky var diýen men taniýan akla diýipdir. Ýöne milletiň agdyny ökünüp şoluň içinde men halymy bilýän we meni tanyp da milletiň kefine ýöne hawa diýjek bolup bir meni belledi diýipdir. Gişecik daş bilen mellidi adamlaryň agdyny ökünüp diýipdir. Ýöne o meni tanyýan adam bolup belledi maňa gaty diýipdir. O başgalar ha bilmän billýärdi diýipdir. Olary sabr etýärdim, olaryň hakyny doga etýärdim diýipdir. Ey bilmän etýärler da diýipdir. Emma bir kişi daş maňa gelip degdi diýipdir. Meni tanyp durup, bilip durup belledi diýipdir. Adamdan kefinden gaçyp diýipdir. Emma ol maňa beter gaty degdi diýipdir. Geçip gitdi bir tarih cemaatlar. Näçe? 100 ýyl, 200 ýyl, 1000 ýyl geçdi bu gürrüňden.
Anırak var. Hazreti Şibli ve Bestami'nin gözünün nuruna var. Şibli'nin de, Bestamcanın da kellesinin tacine var. İmam-ı Azam Ebu Hanife var. Ta ölünce Bağdat bilen Kufen adamlar yamallak gelmiştikler Ebu Hanife. Ta İmam-ı Azam dünyadan geçince Bağdat bilen Kufe'de olyadı İmam-ı Azam. Ta dünyadan geçince ağzını oldurup yamallayanmıştıklar. Ebu Hanife'nin şagirdleri bir yana var. Ebu Hanife ayıttı diğerlerini adamla Türk diyemiştik. Oh, bir de on yana var yemiştik deyip. Bütün tarih kitaplarda var şu vurun. O cahanna aydı vermeli vurun. Senetli mana vurun da. Bir kavattan kavada hiç kim görmedi kitabını yak vurun. Dünyanın tarihini yalfıllaptı. Ama öz devrini Bağdat bilen Kufe'de yamallap hatta Basra'da yetirttirler. Ama öz dünyadan geçenden sonra Müslümanlığın den yartına var yança 1 milyarda olay Hanefi mezhep var. Adamın dili bilen olmar akin din Allah'ınkı. Din Allah'ınkı. Din Allah'ınkı. Gürlüğünden çıkmayın. Gürlüğün ne dedi? Gürlüğün men şu zamanında bolsumdan kana aytıp berme. Yerden yiyip birden çıkacağımız belli değildir. Şu zamanında yaşap ben, şu zamanında etçeğin işini ediver. İnhe meydan, din meydanı, dünya meydanı, nefes çekmenin meydanın, sağlık meydanın, ömrün bağ meydanın, ecelin bağ meydanın, fırsatın bağ meydanın. Nefesimiz sağın ağılca da, her kim ölmeke, taşına feriştele üyüşye. Çörük iman ferişte aytya, yani 5 lokma imel onun meylek ağzı tamam diye. Nefes çekme, nefes, dem çekmen ferişte aytya, 150 dem ağlı, 150 demden son bağlı yer diye. Tamam on bağlı, hemmemizin dövrüğümüz kitaptan ne oluyor? Şimahal meydan. Ne değil? Dişimizin şükründen çürüyüm. Dilimizin şükründen çürüyüm. Doğdak ağzın şükründen çürüyüm. Hiç kimin görmeyecek vaktında, hiç kimin bilmeyecek vaktında Resulullah canından çürüyüm edecek tasın. 100 gaytar salavat-ı şerifin okuy. Tamam edep bilen okuy. Bersi 100 gaytar. Dişin dilin mesvak vurdu arası ciddi Peygamber canına salavat-ı şerif okuy. Bu neştip şunu okuyup ertiyadından çıkarma. Resulullah canın kan geçti bir yılda buyurun. Şu lahze ferişteler iltiyalar falanın oğlu falani ya Resulullah sana selam etti diyor. Ve kıyamette de seninle tanış olayan Peygamber canım. Ha falanın oğlu falani güne 100 gaytar bana selamı verirdi. Kamil irtikadımız var mı? Bütün irtikadımız var. Ve şu irtikadımız bilinne kıyamette Allah'ın huzuruna baracaktır. İnşallah. Resulullah canı haber veriyorlar. Şu mahal sana falanın oğlu falani selam etti diyor. Ne meydan işi. Elinde tesbih vardığını bir görse salavatını eşittirme. Oy tesbih saniyenin bilsin salavat-ı şerif okuyanın en kadar şehadde aşkın ölçüsünde kalsın. Ya yeni bir dişin şükrü var, diş ağlın şükrü var. Onu bunu yamanlamadan makam sakla. Dil bela diş kala deyip dur kanala. Dişin vur, dilin oynatma. Doğduğun da daşından kız. Kadim adamlara işte bir sünkten bir etten kala koyuptur Allah Teala dillençireyim. Yine burnu açık koyuptur, gözde bir dilane koyuptur, eli adat koyuptur, ayağı adat koyuptur Allah Teala. Ama ey Müslüman, yadından çıkarma dilin ağzına Allah 2 kala koyuptur. Bir sünkten bir doğduktan, paçavla oturma yükün ağır olur. Sözle bilsen yaxşı sözle, yaxşı söz tapmasan otur sommulup diye maktun oluşan. Oturken kepleme deyiptir. Kıyamadından kork, Allah'dan kork, Allah'dan kork, Allah'dan kork. Yine bana diyeli dişin şükrü, bana diyeli dilin şükrü, bana diyeli doğduğun şükrü. Yine ansatacak, dene Türkmen diline idliyoti. Hazreti Ömer radıyallahu anh halife vaktinde. Ebu Ubeyde de Şam yurduna, ordunun devreklerini Müslümanların üstüne gözleyen koyuptur. Hazreti Ömer Ebu Ubeyde'ni. Şu tada baş etip koyuptur. Oham birun kan altın kumuş iyi veriptir. Şunu Ebu Ubeyde tabil ver deyiptir. O şu iyi veren adam sana da aydiptir. Ondur mada yasna. Gelende bana haber ver şu pullar nimet ya deyiptir. O gözde nimet yerliğini deyiptir. Hazreti Ebu Ubeyde barıp tabil veriptir. Şunu Hazreti Ömer iyi verdi deyiptirler. Fakasamaha Ebu Ubeyde. Ertiye koymanı hemmesini öyünü hiç sat koymanı hemmesini paylattırmaya tercih edinler.
Yeni bir miktar mali beripdir Muad ibn Cebel'ge. Şuları da təbil ber gör nämet ya dipdir. Təbil beripdir. Bir günün içinde eline gelen mali hemmesin mätäşlere paylaptır. Fakat zenanası aydıptır Muad ibn Cebel'in falan zat öýe gerektir ha onu almalı dipdir. Şu miktar zat alıp kalıptır öýüne. Şu pullon, şu mallan. Ohum ol malı ekden sonra Hazreti Ömer'in yanına gelip aydıptır. İkisi de şu gün payladılar dipdir. Öýlerine zat alıp kalmadılar dipdir. Fakat Muad ibn Cebel'in zenanası öýe falan zat gerek diýdi şu miktar alıp kaldı dipdir. Hazreti Ömer aydıptır. Elhamdülillahi'llezî ceale fil İslâmi men yasna'u hâzâ kezâ fit tabaqat libn Sa'd. Ey Hudaya şükür din İslam'da şüzre adamlar bar dipdir. Ey Hudaya şükür şüzrek adamlar İslam dinini bar dipdir. Her kim başaracak işi değil abi. Baş bolup oturan adamlar müştikle şu mantagalarda, şu yurtlarda. Aham bir gün Hazreti Ömer'in öýüdi barıptır. Şu yurtları görmeden çürüyüm musulmanlığın halının üstünden barıp görmeden çürüyüm öýüdi barıptır. Şam şerifge. Fetelaqahul umara. Şu yurdun ulukon adamları evinden çıkıptırlar. Görmek için, evinden çıkmak için, talamlaşmak için istikbalına çıkıptırlar. Evinden çıkıptırlar. Aham Hazreti Ömer bular bilen görüşüp hal ahwal edenden soň aýdypdyr, "Hani men doganym Abu Ubeyde" diýipdir. Onu o da gelýär diýipdirler. Aham Hazreti Abu Ubeyde de bir diýesi bilen gelipdir. Aham ey Abu Ubeyde sen öýüňe gaşyň gitjek diýipdir. Hazreti Abu Ubeyde aýdypdyr, "Ma turidu illa an tu'assira aynayka alayya." Öýme barsaňa diýipdir gözüň suwuny syksaň gerek men öýümde diýipdir. Aglasaň gerek diýdi-de. Men öýme barsaňa görer gözüň suwuny syksaň gerek diýipdir. Aham Hazreti Abu Ubeydaň öýüne giripdir. Hazreti Ömer radıyallahu anhuma. Lam yara illa labidan ve sahfatan ve şannan. Hiç tat yokmuştuk öýünde. Birce keçe varmıştık. Bir tabak varmıştık. Hiç tat yok. Hani öýüň zatlar diýipdir. Bolýar-da diýipdir. Ahiretima gaşyň agdyrar ýanak günüme var diýipdir. Naharyň näme diýipdir. Maňa bermeňe özüňden çürüýüm bir zat diýer ýaly. Faqama Abu Ubeyde fa akhadha kusayrat. Bir kapçad bir tak. Bir sandıkçadan bir kapçadan küçdewüm gatyjy çörek çykartdyr. Mene şuny ýerimşi diýipdir. Am Hazreti Ömer aglapdyr. Hay Abu Ubeyde diýipdir. Dünýe bilen hemmemiz ütgetdi diýipdir. Emma seni ütgetmänler diýipdir. Aham aýtdyma diýipdir. Men öýüme barsaňa gözüň suwuny syksaň gerek diýip aýtdyma hym diýipdir. Inni bular İslam dinini bir mert bolup geçipdirler. Ta inniki öňe weseller biz ýanaklar garyp günümiz bolsa bu adamlar bizden beter fakirmiştik diýip dersalar ýaly. Ýok, gowja gaza iýen bolsak da şükrün kärrak eder ýaly we garyp gasar gözler ýaly. Bular lap ulgu bolup, ülmü bolupdyrlar. Gözüňi tutup ders almaly adamlar bolupdyrlar. Bular beter gaýratlymışdyklar. Beter mertmişdik bular. Inni adamın nefsi var, adamın ruhu var. Qıyın gürrün del. Şunu yattan çıkarman. Nefsin büyürükleri ve nefsin uğru bilin edilyen işler fakat şu lehze hoşluğu var. Qalmaya, hiç olya. Nefsin hoş geliyen zadi, nefsin gayrati, nefsin istenli bir işi edindi fakat şu vaktlık sana hoşluk beriye. Ertine qalmayada. Meselen dün bir yerde gülüp nahar yiptirsin. Açık sadece Türkmençe misalşı. Dün bir yerde hamanı dostlaň menen ya öz içeriň menen çay içipdirsin, ya nahar yiptirsin. Gaza yiptirsin. Şu iyelleň fakat şu lehze sana hoşluğu var. Şu gürrün halalın gürrün ha cemaatler. Halal yemek, içmek, gülmeğin gürrün ha. Şu halaldadi iyip duranın ol şu vakt keyifliği olya.
Okurduktan geçenden soň bu külli ol kıyamadyna gitýär diýen gürrüň ýok, ertiňe de galmaýar. Emme şol ip tuğan, içip tuğan, özüň höwes edip durup da yine al dostum sen alağa diýsen, ya al sen şu içağa sen iyağı diýsen, munyň ertiýe de galýar, munyň innikiýliňe de galýar, munyň gabryňa da galýar, munyň kıyamadyna da galýar. Ol öz iyeniň içiniň nefsiň gayraty we ol sen iyağı diýeniň muňa ruhyň gayraty diýilýär. Ruh bir adam dünýeden geçende ruhy şat bolsun diýilmeýärmi? Şu adamyň içindäki ruh sogap isteýär, gowzat isteýär. Şu zatdy hemişilik üstünde galýar. Şu sogap diýen zat hemişilik üstünde galýar. Sogap diýilýän zat ruhyň istegi, ruhyň gayraty. Bular ruhyny gayratly etipdirler. Nefsiniň gayratyny düwüpdirler, otur diýipdirler. Bitir batyr kişmişdik bular. Ondan çirim kadim adamlar aýtýanmışdy, gowy adamlar öýüne bir mihman gelse, mihmany diýänmiş. Alawar diýänmişdik. Näme iýsen menkidir diýänmişdik. Emma iýmany goýsaň o menki diýip bolmaz diýänmişdikler. Iýeniň menkidir, iýmediň menki däl diýänmiş. Näme diýip ol amany geregi bol iýse min sadakasy bolýar, bu kıyamata çylýşyň diýip sebit bolýar. Adamyň ruhunyň gayraty hemişelik galýar cemaatler. Ruhumuzun gayratyny artdyraýlyň. Allah üçin ak nasihatdir. Gowramy da öljek. Ölümizden soň elaýagy şat bolsun diýilenak. Bay ayetlere bar ýaňyz, kellesi şat bolsun, elaýagy şat bolsun, işten ragaýyn. Ruhy şat bolsun diýär. Ruhyň gayratyny şymahal artdyrmaly. Cemaatler bir sahabalyň zamanyna bir alim adam varmış. Oň adyna Ahnaf diýerler. Ahnaf. Näme näjir adammış ol? Şol adam tarihde büyük bir gowy adam, alim adammış. Emma özüniň gowresiniň gelşigine horja adammış. Kellesi bilen boynu kişejikmiş. Eňi bir mygyşyrakmış. Dişler üstünemiş. Yanağının üstü tüngüsü beter tüngümüştü. Ahnaf rejleyn yürüyene ayakları yığınıp yürüyenmişti. Açık yürüyüp bilmeyenmiş. Emma tarihte Ahnaf diýerler oňa radiyallahu anh büyük insanlyň mirdi. Ulamalar üç tuqa kim jogap berer qadiýerlerine Ahnafyň ýüzüne göz diýenmişdikler. Şol adam jogap bermer mi qadiýenmişdikler. Bir elaýagyň istegi nefsiň istegi. Emma ruhunyň istegi ol beýikde, ol kıyamet etsi, ol gowra ýere girdi, Ahnafyň gowresi. Emma on ruhunyň eden işi Hazreti Abu Ubeydan gurrunun içine adı tutulýar bu märekede. Ol ruhunyň gayraty azalyp durdy. Bir adamyň eline mal beripdir. Pulla kiminki dost diýipdir Ahnaf. Ha bula men öýt pul jazlam diýipdir. Öýt pul jazlyň bolmaz diýipdir. Senki haçan bolar bir nafaka etsen, garip gasary öldesen, aw iktesebte bihi ajran. Ýöne bir iýsen, işsen, elhamdülillah, işsen bir sowabyň bolamasa diýipdir. Özüňki diýip bilmersiň malyňa diýipdir. Özüňki diýerleri gabryňa, kıyamadyňa gitsin özüň bilen. Şoňa özüňki diýilýänler diýipdir. Ýöne kiýten agzyny bugum tutanyň men özüňki diýilmeýär ki diýipdir. Amanat direliňdäki diýipdir. Hazreti Ahnafyň tarihdaky kefişi. Ruhunyň gayraty barmyş. Nefsiniň gayratyny edeýin nesi hiç kim innejek adam onu ýanky gelişikleri bilen. Hazreti Abu Ubeydan ýene bir gurrun aýdyn, bu gurrun ýene bir açygyrak aýdyn. Hazreti Halid ibn Walid musulmanlaryň üstünde mişdik, goşun sürüp duranmışdyk. Ul şäheri musulman etjek bolupdy. Hazreti Halid ibn Walid Seyfullah, Allah'ın kısır kılıcı Hazreti Halid ibn Walid. Fermande olup, baş olup musulmanları sürüp barıyanmıştık. Ulu şehri musulman etmeden için. Yine 20 günlük şu tadı evlenmeli. Şu musulmanlığın üstünden gözlep duran şu koşunun başı Halid ibn Walid. Kimin dövründe? İnni şu mahal Hazreti Ömer halife oldu. Hazreti Ömer nama yazıptır, Abu Ubeyde baş olmalı şol koşunun üstünde deyiptir.
Ebu Ubeyda'nın namı vardır. Namanı okaptır, açık biliptir Hazreti Ömer'den sen baş olmalı şu koşunun üstüne deyiptir. Naman düyürlep koltuğuna cübsünde koyuptur. 20 gün soň o ulu şäher musulman bolupdyr. Ulu şäheri İslam'a geçiripdirler. 20 gün soň Hawlukmanjyk Halid ibn Walid'in ýanyna barypdyr. Hazreti Ömer'den namy geldi. Sen çykarylyp men baş bolmaly boldum diýipdir. Hazreti Halid aýdypdyr: "Yarhamukallah. Ma mana'aka an tu'limani hina ja'ak?" 20 gün mundan uzun sana namy gelipdir. Şmahaletçiliği näme diýip aýtmadyň diýipdir. Hazreti Abu Ubayda aýdypdyr: "Inni karihtu an aksira aleyka harbaka." Kızgın yana meydanını çalışıp bädin, kızgın meydanını savutmayın diýdim diýipdir. "Ve ma uridu sultana dunya ve la lid-dunya na'mal." Dünýäň zoruny istämek men bir işden diýipdir. Dünýäň özüni istämek diýipdir. 20 gün sen baş bolamda näme, men baş bolamda näme? İslamiyet dini we süýse bolýar-da diýipdir. Kızgın meydanını çalışıp dudun, bedenin savutmayın diýdim diýipdir. Sürgünün savutmayın diýdim diýipdir. Sürümün savutmayın diýdim diýipdir. Alyp çykandan soň habar bererin diýdim diýipdir. "Ve ma tara sayasiru ila zawal." O men mollum, men işdi ölkütjekda diýipdir. O da gowaljakmyň diýipdir. Hazreti Halid ibn Walid aýtypdyr: "Maňa da parky ýok" diýipdir. "Men Hudaý üçin ýürüýümden soň sen üstüňden gözleýän bolamda näme, etegiňdäki ýortup beren biri bolamda näme" diýipdir. Ine maňa diýäli ruhun gaýraty. Maňa diýäli, diňleň, maňa diýäli daşlary gowadym. Wagt bilen päälleri, bilen zanlary, bilen pikirleri, bilen niýetleri daşyndan da gowrak adamlar. Asyl mana ştaý. Bilen daşlary gowadym. Emme içleri daşından da qowmuşdyk. Daşı jäjek içi möjek demişdikler. Halkyň arasynda gowja adam, ýa bir puhara adam. Ýeközleri gabada geçende oturýan demişdikler. Hudaýdan gorkýanmışdikler. Zanny yaman demişdikler. Gowadammışdikler. Insanmışdikler. "Ve laqad karramna bani Adam." وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ Adam oğlunu hewre fiiligletdim diye Allah Taala. Şol adamlaryň şolun ýüzünde, şolun amalyna keramat ýüze çykýar. İnsan heýwandan farklylygy, musulman kafirdan saýhally farklylygy şolun amalyna ýüze çykýar. Peýgamberimiziň bir dugasy varmışdykda, "Hudaýa meniň daşym gowy bolsun, içim daşymdan gowrak bolsun" diýenmişdik. Bular şu dugany Hudaýdan dileýänmişdikler. Oğlum bizim ulu himmamidin ders almalı zatımız yaş jawan dostlar, hacı dädeler kiplep duran ve beýle kiş kipleýän ýana geňsellerle biz gowlugymyzy arttyrmaly. Biz toga işimizi arttyrmaly. O adamlar mıdan bolup dursun ilginin içinde. Töwregimiz deme. Ay dünya adamla bijire bolupdyr, ay millet bijire bolupdyr, ay azgyn bolupdyr. Sen men gowalaýly. Ejirleýän bir adam fakir, dünýä giriýär, bazary giriýär, soňra ýene de garaňkylýar. Bunu on mäş dagyga dinle bugurjunlar. Güýjalarsın. Adim gowa adamlar näme diýipdir? Wagt aýdylmady, gurrun almanlar. Adim gowa adamlar aýdypdyrlar. Ey inni geljekler. Yüreğinizde nuru iman köşüyse gowa adamlar bilen oturuşun güýjalarsynız diýipdirler. Oğam olar aýdypdyrlar. Gowa adam tapmasak näme diýili diýipdirler oturuşmaga. Gowa adam az alsa ýa jan ýokur bolmasa näme diýili diýipdirler. Onu geçen gowa adamdan gürrüňini eşdiň. Özleri bilen oturuşan ýal güýjalarsynız diýipdirler. Ene Abu Ubayda bilen oturuşdyk bir gece. Hazreti Abu Ubayda radıyallahu anh men oturuşdy. Yürüýände aýaklaryny ýygnap dogry ýürüp bilmäni. Eňi gynşyrak, ýangagynyň üstü tüňrek, diýişleri üstüne düşüp duran, kellesi gişejik adam, hor ejir adam İmam Ahnaf bilen oturuşdy. Özlere ýerige çykyp gidipdirler.
Emma ruhlarının terbiyeti, periştelerin gözüne gün yağlı olup görünyen yağdayları onu vurrun ettik, öldürü bilenle oturuştukta. Allah Teala ey cemaatler Muhammed Peygamber'e şikefaydi aleyhissalatu vesselam. Linusebbite bihi fuadak. Ey Peygamber, ey Resulullah. Peygamberlerin gurrunun sana diyen yüreğin caylaştırır ya Allah. Hudayın dostlarının gurrununu ağlağında yüreğin caylaşıyarda, güycalıyanda. Bir zaman bir beyik bir evliyalığın biri varmıştık cemaatler. Hudayın dostluğuna merdana kadam basayan adammış. Allah'ın dostluğuna, velilik makamına kursakta geçen zanları arasalamada, yüreği sağlamlıkta, peli doğrulukta mert adamların biri varmış. Bunun şagirtleri, soflar katıkanmış, 100.000 neferde varmış. Ahir ömürragımış. Aham bir nämeden çürümde olsa pikirine düşüptür, inne adamlardan ayrışıp yeke yaşamak ya iyiliğinden çıkıp gidecek ya da yeke yaşamak pikirine geliptir. Niçaha insanlar terbiyet beriptir. Bolmanı bilenine palani ba bulan üstünne adamların üstünne. Aham bir pikirine alıptır, inne adamlardan savuluşacak. Hatta öz şagirdlerinden, soflarından ayrışmak pikirine alıptır. Her jere pikir etiptir. Ama fikrini hiç tatayla bilmeyendir. Son bunlar böyle verecek gelir bunu. Ama şu şehirde bir bakışlan bir biderek bir fahiş edenanı varmış. Yankı Hudayın dostu fikrine şu denanı düşüptür. Ahırı kovurdun, darıp görmen. Hem şagirt soflarının arasında ediptir. Menne barcak şu denanın yanına diptir. Şey diyenine 50.000 nefer daha savuluşturlar bundan. Bunun maksadı şoları ayırışacak, öyle yeke gidecek. Yine bir kuvun geçiptir, şonun adresini soraptır. Adresini soranla 20-30 mığı yine savuluşuptur. Adıptır ve diptirler. Oham şona kaşıyla uğraptır. Yine 5-10 mığı savuluşuptur. Barıp da şu gafini kakıptır, bir nefer adam sığalmandırdı. Emma bunun yüreğinden ve niyetinden Allahu la ilahe illahu el hayyul kayyum elbette haberli. Gafini kakıptır, kafa açılıptır, öye giriptirdi. Öye giriptir, yankı denanı evinden çıkıptır, tabil alıptır, içeri salıptır. İkinliğin akşam vaktmiş. İnni hiç adam kalmadı. İnni rahat çık gidivermeli bir pir, bir Allah'ın duası. Zenana ediptir. Ertiye çeliyim senin ihtiyarında diptir. Sena qava adammıştık diptir yankı veliyullah Allah'ın duası. Sen bir şu tüysülü sıncağı alıp bir dehret kılsan diptir. Qılayın diptir. Şu tüysülü bir quslessen diptir. Bir arasalansan diptir. Usulun sünnet forma tertibine ediptir. Qusle ediptir. Ama toğa geliptir. Aham yankı Allah'ın duası ediptir. Sen qava adammıştın diptir. Şimen doğanımda bir geyasan diptir. Geyin diptir. Şunun üstüne okla diyen değil mi? Üstüne okla diptir. Ava diptir. Hem işleri bitirdin diptir. Şu evrak süyüşsen diptir. Bir 2 rekat namazda okuysan diptir. Ama evrak süyüşüptir. Anırsın kavla vakit 2 rekat okuyacak olanına yankı Allah'ın duası kolu götürüptür arkasından. Ey Rabbim Allah, daşını tabilliğimden men arasaladım. İçi senin elinde, men elimde değerliyiptir. Hudaya senin kalbini nur imandan dolu ettiptir. Onun kalbine karşı bir teveccüh etiptir. Yankı denanı namazın üstünde gürtbe yıkılıp özünden gitiptir. Aham dua ediptir. Hudaya inni kalandan sen salih benden olsun deyip. Yine şii ruhunun gayrata, nefsinin gayrata bağışlan zina etmek. Ol şu vakt, ol günah bilen savulşiye. Ama ruhunun gayratını vedde. Huşa geliptir. Huşa gelinne oham ağlattır. Men tövbe ettim, bir ömür boş geçirdim deyiptir. Ahiretimi boş bir sevaptan, boş ağır yük bilen mariyan deyiptir. Onu bacım deyiptir, men öldüm deyiptir. İyiliğinden çıkacak bolup, kaçacak bolup seni bahanaladım deyiptir.
Men yüreğime vurdum deyiptir. Bir yurtlardan çıkıp gidecek, başka yurtta yeke yaşayacak deyiptir. Sen de bu ürün adamlar işte kayta çodar men üstüme deyiptir. Sen deyiptir, bana icade ver deyiptir, men çıkıp giderim deyiptir. Erti turundan soň sen aýstan aýdaga deyiptir. Palany geldi de men tawba etdim deyip aýdaga deyiptir. Emma ondan meýlek hiç bir adam ol Hudaýyň dogasyny ýypdy düň tapmanlarda görmändir. Ýerde öz Hudaý bilen hoş bolsa şo taqaşyn gidipdir. Ine maňa diýeli ruhun gaýraty. Onuň menen etjek günäsi bolsa onuň nefsin gaýraty diýeli. Nefsin gaýraty halal bolsa şo wagtlyk, o haram bolsa belli günäsi hemişil. Emma ruhunyň gaýratyny özde onu ebedi edip sogabi on padaşy on eden işiniň eserini biz eserlenip ötýüz. Adamyň nefsiniň gaýraty şo wagtlyk bir güldüren bolýandyr, emma ruhunyň gaýraty ebedetçili ýanyndan aýrylýanlardyr. 58 ýaşynda taun derdi bilen, waba derdi bilen, türkmen qırgın keselliye, qırgın kesel derdi bilen dünýeden geçdi. 58 ýaşynda. Hazreti Abu Ubeyde radıyallahu anh. Tarihte Hazreti Abu Ubeyde'nin bir aydan derman sözü var. Ala rubbe mubeyyidin li thiyabih, mudennisin li dinih, ve rubbe mukrimin li nefsih, ve huve leha muhin. Kan adamları vardır deyiptir. Egin maşına vadallayanlar deyiptir. Men şik puş olacak diyenler deyiptir. Emma dinini zaylayanlar, taşına vadallayanlar, ruhu olan, içi olan, kalbi olan, kapkara, karanqı, hafa, möymöceklidir deyiptir. Giyceğin taşına vadallaman fikrin nedir? Aslan ruhu bilen, dini bilen, kalbi bilen iş yok, içi möymöcek anqıgılla. Fakat ölýänçe bir miqdar wagtçyly daşyny wadallap milletin içinde gezip berdi. Daşı da ölse içinin ruhuna kapkara bir bidirekdi. Bu bir tohur adam var deyipdir. Mukrimil li nefsi ve huve leha muhin. Pakircik özünü gowaryp özünü gowsaklaýarmy kadiýe, özünüň dererini işläp bä deyipdir. Özünü horlaýar deyipdir. Din menen Allah'ın ışkı bilen, Allah'ın buyruğu bilen işi yok. Hamani men hoş geçirecek, özümü gowsaklajak deyip, emma özünü horlak kesip bir dünyada da o kıyamet horlugda öz yerine. Hazreti Abu Ubeyde Türkmen aydiya, Türkmen Allah taraftan aydiya. Derdi dostuma vererin deyipdir Hudaý Taala diye. Abu Ubeyde de şol bennelerden. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiyar, "Et-ta'un şehadetun likulli muslim." Her Müslüman veba derdi bilen, taun derdi bilen can verse şehittir diyor. Hazreti Abu Ubeyde taun derdi bilen can veren adam. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiyar, taun derdi bilen can veren adam şehittir diyor. 18. Hicri'de Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam dünyana öpberenden 7 yıl sonra Urdun, Filistin, Şam mölüge, Şam tarafa veba derdi, taun derdi, qırgın kesil olup millete düşýär. Münden, hezar, münden adamlar qırılýar. Taqriban şu yıl beyik sahabalardan ve kulli musulmanlardan 30.000 nefer daha can verýär. Taun derdi bilen, ona taun Amwas diýerler. Amwas ýan bir şäher bir mantagaň ady, Beytül Muqaddesiň ýakynda. Hazreti Amirul Mu'minin Ömer Faruk radıyallahu anh'ın halife vaktinde. Taun derdi, Şam'a düşüye, Filistin, Urdun şu bölükleri taun yeli, Müslümanların üstüne gelip konyardı. Taun yel derdi. Hazreti Ömer radıyallahu anh name yazıyor Abu Ubeyde'ye. Hazreti Ömer radıyallahu anh Medine-i Münevvere'de derro nameyi veriyor Abu Ubeyde'ye. Namani iveriyerligi iştiyar şu mantagalarda taun qırgın keseli düşüptü. Abu Ubeyde'ni çağıracak bolýar, şu kesel şolun üstüne düşmäke dertten alıp galjak bolýar. Hazreti Ömer'in maksady şu. Namanyň manasyny dinleň. Hazreti Ömer Abu Ubeyde'ye yazan namasynyň manasy şu. Ey Abu Ubeyde, şimen iveren nama, şi veren kağıdım eline varanna, şu kağıdı, şu namany okarsın,
Yerde koymany minip maňa gaşyny gaýdarsyň diýär. Jübüňe salmaqaň maňa gaşyny gaýdarsyň diýär. Günnüz barsa akşama gözleşmersiň. Akşam eliňe şynama barsa ertiýe gözleşmersiň. Eliňe kagyz bardy, ulagyňa minne gaýtmaňa gaşyny. Yüzbeyiz bolup sen menen bir gurrun etmege men niyazım ma mätäç hükmen sen menen yüzbeyiz oturup gurrun etmeli, agyr maslahatym bar diýär. Hazreti Ömer'in maksady şu ulukon sahabanyň şeýlen alqaýçak bolýar. Şu taun ýeli, weba ýeli üstüne düşüp ölamasyn diýip. Emma bu kagyz bin nama Abu Ubeyda gelip okulýar. Abu Ubeyda jogaby namany ýazmaqa aýdýar. Öz ýanyň Yagfirullahu Teala li Emiril Mu'minin. Hudaý Taala Hazreti Ömer'in günahyny geçsin diýär. Min maksadyn men düşünýän ýa Ömer'in maksadyny. Mene öljek bir dertde diýär. Men ölümden al galjak bolupdy diýär. Bu barada diýen netip bilmeýän men. Ýaznamany. Jogaby namaş. İnni fi jundin minel muslimin lan argab bi nefsi anhum. Ey musulmanlaryň emiri, men 30.000 nefer goşunyň içinde durunýapdyr. Ya 36.000 nefer, şo döwrek. 36.000 nefer goşunyň içinde durunýapdyr. Özümi saýlap çykaryp alyp gaýtsak dälipdir. Näme diýip näme iýbereniňi bilýärnipdir. Ve inneke testabqi men leysa bibaq. Öljek adamy ölümden al galjak bolýan diýipdir. فإذا أتاك كتابي هذا فحللني من عزمك وأذن لي في الجلوس. Men kagyzym, men namam, men kitabym da sana baranny okarsın. Menen razi bol bu barada bu gurrumdy diýeniň etmedigim diýipdir. Menen razi bol barp biljek gelipdir. Ve maňa ursat bir ştadyşylaryň arasynda galjak. Allah näme emretse men razi diýipdir. Allah'ın näme buyrugy bolsa men razi diýipdir. Gaýtmaly bolsa goşun şudur şu ýygyny üstün diýipdir. Ýekeje özüme gaýtjak dälipdir. Aham bin nama Hazreti Ömer'e gelip gawşýar. Fafadat aynah. Naman oqap tuqa Hazreti Ömer'in közünden boyur ýaşak diýär. Aham ýanyna oturarlar aýdýar. Mata Abu Ubeyde? Ağlayışından belli Abu Ubeyde ayrılıptırmı diye. Hazreti Ömer aýdýar, la ve ka'an qad. Ayrılanak diye, ýöne ayrıljagy men diýär. Abu Ubeyde Eminul ümmet namart dünýäni äpberjek wagtyna gelipdir diýär. Dünýeden geçjege men diýär. Häzir ayrılmandyr diýär. Hazreti Ömer gaýta namaýa diýär. إن الأردن أرض وبيئة عميقة وإن الجابية أرض النزهة فأظهر بالمهاجرين إليها. Namada ýazýar, siz Ordonda duňuz, çökük ýerde duňuz. Jabiye diýen mantaga baryň diýär. Deferek ýerde, ýel ösýän ýerde. Goşunyň şu durşuny çykar, özüňde çık, giň meýdan deferek ýere bar diýär. Sen duran ýerinde hawa tahbiye bolanak diýär. Abu Ubeyde radıyallahu anhu bir namı var yer. Ama hâzâ fenesma' fîh ve nuti'uh. Baş üstüne ey Emirül Müminin göz üstüne diye. 36.000 nefer goşunyň hemmesini defa çykarýar. Abu Musa diýen adama aýdýar irtad lil muslimine menzilen. Giň meýdanlar gözde diye. Jabiye diýen mantygydan giň meýdanlar gözde 30.000 nefer jaý bolmaly. Amal Abu Musa diýen adam aýdýar ýaşy ma'ruf Abu Musa sahabe ýa başga biri. Bolýa diýdim diýär. Jaý gözläýin diýdim, bir öýüme bardım diýär. Öýüme bardım fe wejadtu sahibeti qad usibat. Görsem den anam taun dert tutupdyr diýär. Taun dert diýerleri barmagyň uji ýaly, den anam göwsüniň uji ýaly bir dert çykýar. Ohm şu dert çykanda barmagyň uji ýanak bolup, ýara bolup, çyrkan akyp başlaýardy. Dige o görünni men öljegim görüntü diýmeli bolýardy. Abu Musa diýen adam öýüme bardım diye görsem den anam taun tutupdyr diýär. Aham gelip Hazreti Abu Ubeydaga aýtdym. İçerime gurrun düşüpdir diýdim diýär. Onda den anam taun tutupdyrmy diýdi diýär Abu Ubeyde de. Men hawa diýdim diýär.
Abu Ubeyde aýdypdyr, Hazreti Ömer'in diýenine edeylimen diýämi getirin diýipdir. Diýesini getirdik. Felemma wada rijlehu tu'ina. Diýä aýagyny goýup minjek boldy, barmagyndan taýyn tutdy diýipdir. Diýä aýagyny goýup minjek boldy, bökjek boldy. Wallahi laqad usibtu. Inha taýyn başlady menne diýipdir Hazreti Abu Ubeyde. O musulmanlar sürüpdir. Jabiye diýen ýere 30.000 nefere goly musulmanlar şonda şehit bolýar jemaatlar. Şolong biri Aminul Ummet Hazreti Abu Ubeyde radıyallahu anh 58 yaşında evladı da yokmuştuk, namart dünyanı hep berýärdi. Allah Azze Celal oturan cemaatin ve dinleyenlerin tarafından Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'a ve Hazreti Abu Ubeyde'ye kamil salatu vesselam hediye etsin. Kan vaazlar, nasihatlar verýär. Bir mantagalarda menin yerimde Muad ibn Cebel otursun diýär. Muad ibn Cebel'le taun der tutýar. İçerisi bilen bile. Muad ibn Cebel'le 34 yaşında şu keselilen o da şu taada can berýär. Gelelin bir kıssaca derslere 2-3 ders bilen tamam edernim inşallah. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın bir derman sözü var. مر عليه بجنازة فقال عليه الصلاة والسلام مستريح أو مستراح منه. Ey cavan dostlar, ey hacı dedeler, ey ahuncalar, ey safıcalar, bir vakt Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın dengesinden bir cenaze geçip barýarmış. Bir tofar rivayette de ya Resulallah falani ayrılı deyip haber ederdiler diye. İkisi bir manada. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aydiptir bil adam mustarih maqam ya mustarahun min maqam deyiptir. Aham sahabalar soraptır ya Resulallah mın manası näme bolýar deyiptir. Onda bir tofar adamlar ölünne mustarih deyiptir. Bir tofarlar mustarahun min deyiptir. Mın manası näme bolýar aham deyiptirler. العبد المؤمن يستريح من نصب الدنيا وأذاها إلى رحمة الله عز وجل. Bir qawa adam dünýeden geçýär dipdir. Bir qawa adam can berýär dipdir. Şu dünýäň azatyndan, namard adamlaryň elinden, dünýäň gynçylygyndan dinip rahat boldum dünýeden, forsu dünýeden çykyp barýan gönünnim dip Hudaýyň rahmatyna geçýär. Bular mustarih dünýeden dinan adam diýdi. Bir tohar adamlara dünýeden dinýä dünýeden geçenler diýipdir. Emma o bir bölek onun elinden halk dinýär diýipdir. Bir adamlar dünýeden geçýär, özi dinýä dünýeden gününi kütýär. Emma bir adam dünýeden geçýär, millet şonuň elinden dinýä diýipdir. Azaly kefinden, elinden günäsinden yestarihu minhu'l ibad vel bilad veş şecer ve't tawab. Nebi Ekrem'in derman sözdaş. Emma bir adam ölýär diýipdir. Bağla darakta, bağda şoň elinden dinýä diýipdir. Ot kuşdy şoň elinden dinýä, akar suwdy şoň elinden dinýä, adamda da dinýä şoň elinden diýipdir. İki çeşitli adam bolar diýipdir. Bir adam bolar dünýeden geçenni ey dünýeden dinim diýip o günün kütýär diýipdir. Emma bir adam dünýeden geçende inha el-ibad vel-bilad veş-şecer ve't-dawab. Jengiliň bağlary da şondan dinim diýip begenýär diýipdir. Akar suwdy şondan begenýär diýipdir. Mudan başyna gelip günah etýär da. Millet de şondan dinýär diýipdir. Biz dünýeden geçemizde dünýäň kösenmeginden dinni gaýt Hudaýa şükür Hudaýyň rahmatyna gaşyn geçdik. Sagaman dünýeden sowuluşdyk diýilýän ýagdaý tapjak bolmaz. Hazreti Abu Ubeyde şolardanmış. Dinim tükünni dünýä ýagdaý diýipdir. Allah'ın rahmetine gaşyn geçip gitti diýipdir. Bir tovar adamlar var. Mudan meriçiligiň içinde. Eşitdirin şu ýejeki gürlüňde. Dünýäňin bir oba barpdym. Şu obada aýtdylar,
Ahuncan ştada bir merid halwa gelip bir Allah kuvvet versen en atasını dip. Öyün içinde bir otağın, bir guşesini, bir ma'lul merid hal yağdaydı. Bir merid yati. 40 yıl oluyor, 40 yıl oluyor yati. Şu otağın içinde, şu bir otak, şu bir öyün içinde, öyün biçetinde, son yaşının bir yaş kiçiye ulu yeni bir ma'lul yati. En atası da hem sabırlı, hem şükürlü, kanları, sünkleri, etleri bitiptir şu sabır bilen şükrün içinde. Bunlara Huday verecek paydaşını işte Peygamberimizin sözünden okap veren cemaatler. Peygamberimizin mübarek ağzından çıkan sözü. 40 yıl oluyor şolar taklap tuğda. En atası ikisi de şükürlü, sabırlı, bitiptirler şoň bilen. Ya bir tohar adamlar waliya öz gowresinde merizçilik ba. Hazreti Halife Mahmud Allah rahmet etsin 20 yıl iki eli iki ayağı düp feles bolup yatıptı. 20 günnel ha cemaatla 16-17 yıl ta 20 yıl çeli. İki eli iki ayak bar üstünden garımsana ayır artık özümüz var bayır artık üstünün el ismiyat ayırmağa. Bula bir merizçilik yağdaydı. Ama bir tohar dertille va oğlun vaxtına dədesini ya enesini ellenmektir. Bir qıyıl oğlanla ya bir erkek oğlanla. Bir şey deyip bir doğru inilmeyen, zordan bir formlara inilmeyen emu ya dayın öyünde ulalıktır. Gel bir de öylönünden son ya eri varandan son izdivac edenden son bir zalim adamı duş valiyada. O zaman fakir horluk bilen ulalıvatı. Muna da bir ıza veriyen bir zinana ya bir içerisini inilmeyen bir zalim erkek tataşıya fakir yan gezip be yeni de Hudaydan daşalmanı gezip. İnişler de derdin içindeki adamlar. Ol derdi ki Huday Teala kıyamette paydaş verecek işte o kaptırı. Fakir olur yetimlikten ulalı vatıyla. İnni gel izdivac edip ölleri bir gün teşkil, bir zindagi teşkil, bir yaşayışı uğrandan sonra yönü asılıp batın er yerden anavada başına. Şu dünyadan geçip bir gün dinim dünyadan yança başında azabada. Ya bir tohar şimahal qıyıl oğlan ya erkek oğlanlar var. Ya dədesi ya enes dünyadan geçiptir ya geçmendir. Aslın en atası yüz veren akla. Şu ulanıptırlı en atası yüz vermen geliyordu. Cemaat nağıt kıymış olan gülleri. Şu cemaat şuurun Hazreti Ebu Ubeyden hürmetine Allah'dan dileyaz. Allah şolara kuvvet versin. Allah şolara kudret versin. Huday şolara sabr-ı sekinet versin. Şonun yüreğini Allah giymesin. Olarda bir tüysül dertliler. Şularda dinlen, şularda meselen sağlık diyen yağday yok. Ya bir yürek hoşluk yok. Şu dünyanın nığmatından. Ahirine çeli dinleyin. Sonra da eşittirin şuurunları, Huday eşittirilere cennet versin. Oğlum fakirler yine de Huday can Huday şükürdedir'in, sabırdadir'in ne? Günahı haramı giden akla. Günah haramı giden akla. Tabirun ne? Dünyadan geçecekli ve hem Mehmet'de geçecek. Öyleyleyin Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam şulara nâme diye. Kâlen Nebiyyul Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yu'ta bil şehidi yevmel kıyame feyunsab lil hisab. Sümme yu'ta bil mutasaddik feyunsab lil hisab. Mahşer meydanında Huday için din, Müslümançılık yürüyüsün deyip, oğul giydin yetim koyup, can veren şehidi de getirilecekli hesap kitabın başına. Can veriptir, şehit boluptur, kan ölüp gitiptir. Onu da bir sogap kitabını bir hesap kitabı çekiliyerdi. Ondan sonra ak yürek bilen garip kasar gözlerler hesap kitabı getirilecek. Huday için namaz okuyorlar, hac ederler, Kur'an okuyorlar ve tamam kavuluklar. ثم يؤتى بأهل البلاء. Ohum ömrünü kıyınçılık bilen geçirip Huday can sabır şükür deyip geçirirler getirilecek. Huday can sabır şükür deyip geçirirler gelecekler. فَلَا يُنْسَبُ لَهُمْ مِيزًا وَلَا يُنْشَرُ لَهُمْ دِيوَانٍ. Hesap kitap olurdan suyum açılacak gel. Terediğine getirilecek gel. Üstlerine hem kişi bir görünüp duran bir rahmet yağacak. Hatta inne ehlel afiye la yetemennevne enne ecsadahum quridat bil maqarid min husni sevabillahi ta'ala lahum. Keda fi mecma'i zevait lil heysemi.
radıyallahu anh. Hım bulara hesap kitap yok. Bular sabır şükür deyip salaman dünyadan din ahirete geçen adamlar bular hesap kitapsız rahmatın getirenine cennete sürülecek deyiptir. Hım canı sağ adamlar, bir beylek adamlar biz şu dünyada qayçı bilen innam canımız, itimiz, sünkümüz kıyım bolum olsa da diyecekler. Şu yağday mahşer meydanına cemaat barşı. Şu Nebi Ekrem Aleyhisselam'ın vaadesi. Şu fakirlik, qiyinçilikte gezip be mutmain bolsunlar. Din, iman, huday, peygamber, şu musulmançılığın vaadesi kıyamatta şola şah olacaklar. Milletin padişahı olacaklar. Sabırlı, sabır enemen dilimen sat bitadan. Sizin eşitmenize ansat. Ama ol gici unni toyo yasak isteler başlarına ba. Mudaman gülsüler ağlasalar başına ba. Ya şu zalim ya şu zalim zinana, ya şu yüz vermeyen inatası, ya yüz vermeyen oğul gıyri, ya yankıyanak derdin içinde ululallar. Derdin içinde ululup sonra yine derde veriptirler. Allah hiç vakti boş kaytarmaz. O şunu bilsinler, şu kullu dünyada gören kıyınçılıkları mahşer meydanında bir gülüllerini hümmesiyattan çıkacaklar. Onun bir ne muham? Biz canımız sağ olup Allah'tan dert dilemeli mi? Yok. Allah'tan dert dilemeliler. Senin bir edip bilen işimiz var cemaatler. Dertli adamlara sakinet olmalı. Hayrın getirmeli, huda için. Yaxşılığın getirmeli. Şolara qawluk bilen tanış bol bunu. Tanış diyenim sen öğrenne şu derdi koşuysun. Sen öğrenne derdi koşuysun. Hiç olmasa sen bakan yürek caylaşsın. Gele var vakt deysin. Şol adamlara derecesi bada Peygamberimizin bir sözü var. Fe inne li kulli mu'minin şefaaten yevmel kıyame. Keda fil isbat lil imam el-Zehebi. Ey cemaatler, kıyamet günü her bir iman kamil adamın şefaati vardı. Hiç olmasa bir neferin elinden tutup biliyordu. Sen gel, ben Allah'tan sen dilecektim. Peygamberimizin sözü. Fe inne li kulli mu'minin şefaat. Her bir Müslümanın şefaati vardı. İmanı kamil olup geçen adamın bir şefaati var. Bir neçe adamla bir nefer tutup biliyor. Bir neçe adamla iki nefer. Ve bir neçe adamlar milyonha insanın elinden tutuyor. Buna vakti yok okuymağa. Ama yankı adamlar var dertte geçerleri. Mahşer meydanını elinden tutup başarıyardı. Allah icade verenden tam. Dinlen bu arada Nebi Ekrem Aleyhissalatu vesselam'ın sözünü okuyayım. Peygamberimizin ummatına eşittiren bir kıssasını aydeyin, şoň menen tamam edeyim. Bugürün Peygamberimiz aydyptyr. Bir bolup geçen görürün, o Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şolan ýagdaýyny kıyamatda boljak ýagdaýyny aydyptyr. قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم قال رسول الله عليه وعلى جميع أمته الصلاة والسلام Resulullah aleyhissalatu vesselam aydıptır. Seleke raculani mefazeten ahaduhuma abid vel ahar bihi rahaq. Bir vakt iki adam yoldaş olup yola düşüptürler. Geçen kımmatda. Bir beter takva adammış. Bir qava adammış. Bir dinine günah sogap salarakmış. İbadetine qaim demiş. Uzak bir düz bir kebir, bir çöl meydana gitmeli bolupdurlar. Başka bir şehre gitmeli, arada bir uzak çöl var olmalı. Fa'ataşal abid hatta sakata. Uzak çölün bir yakalar, şu bir defilin kaptalına, yankı qava adam, takva adam, lehlep, susap, tevsirep, özünden gidip yıkılyar diptir. Yıkıllı diptir. Ol dini qaim, abid adam ol yıkıllını, susap yıkıllını. O bir vakan takva değerler. On boyundan kısırılca bir qabatçı yerine bir de içerimcik su var. Kumkumanın içindeki su yanacak da. Ağda çıkarttır onu da. Fecale sahibuhu yandur ileyh. Ve huve sariya. Ol yanaki yoldaşı yankı sofini qava adamı gözep. Yoldaşım yıkıllamen deyip şun yüzünü gözep duruptur. Aydıptır.
لئن مات هذا العبد الصالح عطشا ومعي ماء لا أصبت من الله تعالى خيرا. Suuni eline alıptır. Şo ýaňy suwsuz ýykylan gowy adamyň ýüzüne gözläp, men suw bermesem maňa, bir de suwsuzlukdan ölse, kıyamatym zır boş bolar men diýipdir. Ve in saqaytuhu ma la amutan. Bizat bir içerim suwuň üstüne goýsam ýa içirsem, onu da hükmen men öljek. Nämesem kan diýip şoň ýüzüne gözläp durupdyr da. Ýol uzakdygyny bilýär häzir. Fatawakkal ala Allah azza ve celle. فتوكل على الله عز وجل. Tevekkül Allah'a şu suwşuňa berjek diýip çykaryp agyny goýup durdy ýanky adam. Bileme hale gelip de gaýtadan ugrapdyrlar. Ta düz meýdany ahyry şähere ölmäni ýetipdirler horluk bilen. Bu ikisi de dünýeden geçdi. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdýar kıyamatda şu ikisiniň boljak ýagdaýyny aýdýar. فيوقف الذي به رهق يوم القيامة للحساب فيؤمر به إلى النار. Kıyamatda boljak şu diýipdir. Ol ýanky suwgydy, dini de zordanny, mahşer meýdanyna hesap kitap ediljek, sogaby gat az geljek we onu cehenneme mahkum ediljek, cehenneme gaşyn sürüljek diýipdir. Hum ferişteler alyp barýaqa, feyara al-abid, feyaqulu ya fulan ama ta'rifuni? Hum alyp barýaqaly, ol üstüne suw guýulan, ol gowy adam ýolly görjek. Hey men tanymaýarmy sen diýjek. Onu sen ol düz meýdanyna maňa bir içerim suw berenmi sen diýjek. Hawa men diýjek. Feyaqulu lil malaikati qifu. Berki gowy adam çyn hudaýy adammışdyk da. Daşy gowy, içi daşyndan gowrak çyn gowy adammış da. Periştelere durun diýjek. Beýrek geçip yaqif ve yed'u rabbahu yan gowy adam Allah'ını çağıracak. Ya Rabbi, qad ta'rifu yadahu indi ve keyfe atharani ala nefsi. Ya Rabbi habli. Hudaya şu maňa hayır ýetirdi, özüň gowy bilýän. Hudaya senden şunu dileyen meniň üçin berşin diýjek. Feyaqulu azza ve celle huwa laka. Şo sen bolsun, elinden tutda cennete Allah bar diýjek. Feyahudu bi yedihi feyudkhiluhu el-cenneh. Elinden tutup ikisi bilece cennete girecek diye. Her Müslümanyň şefaati wa diýerler şu cemaatler. Peýgamberiň derman sözi şaýdan kıssa. Ine şu mahal din we dünýä meýdanyda. Niçe hayil marid gözläp ýatýar, marid ýatyda. Bu mahala aýtjakadım bir başy bir hajyň bernamasyny aýtjaktym, ýöne şu mahala aýdyň. Bu kadar eciz, bu kadar marid, bu kadar hayır yetirsen, hayrın yerine yeteceğini bilip duqan, qaytaydın. Bu kadar maril, bu kadar hor, bu kadar eciz, çyn bilýän, şoňa bersen, yerine yeteceğini bilýän. Yine bilmänşik bolup, käbä gaşyn ogramak dinden däl. Musulmançylykdan däl. Qaytaydın. Bilýän, açyk bilýän özüň. Şoňa berseň Hudaýyň eline düşecek de. Şoňa ýakşylygyň etseň Allahyň eline düşecekdigini açyk bilýän özüň. Ýene bilmänşik bolup, görmänşik bolup, eşitmänşik bolup kifiňden ogramak dinden däl. Musulmançylykdan däl. Şonu bilýän, diýmeýän men haja gitjek puluň şodur şunu şoňa ber diýip. Şonu barda şu ejide adamy da ya güler yüzüň menen, ya puluň menen, ya malyň menen bir güldür. Hatta haja gidip gelenine bolsaň şonu et. Boş bermer. Ýa gördük Allahyň rahmatyny. Bir bahana şu suw sebep bilen onu cennete salyp. Ine ýanky dertli adamlaryň kıyamet gününe, mahşer meýdanyna uly derejesi boljak diýdik da. Diýemizä Resulullah aleyhisselam aýdýar, din aýdýar. O bizi janymyz näme? Şolara şu gowluk mehabbeti etmeliler. Hala ol tanysyn, könüller aýtmaýarmy? Ýakşylyk et, suw düýbüne taşla, balyk biler, balyk bilmese halyk biler. Allah onu boş gaýtarjakmy? Onu mahşer meýdanyna şah boljak ol adamlar. Tamam hoşluklary beriljek de. Aham şonu Allahyň huzuruna aýtjak da, şol adam maňa kan ýakşylyk etdi.
Şolar da bana kan yaxşılık etdi. Hudaýa palany bana kan gowulluk etdi diýip. Özü aýtmady Hudaý tarapyndan aýtdyryljak. Ýene aýtmady ýanqyal gözüne kökediljek da. Ýanqyn ölmeýän cehenneme gaşyny sürülip bar ýaka ol gowadym gözüniň aldynyň geçirilýär. Ýoksa şu şuluklygyň içinde o ýerde. Allah bir bahane bilen rahmatyny salýarda. Hudaý Taala ýaşaýyşymyzy nur imandan dolu etsin.